Adam populyasiýasynyň 1 milliarda ýetmek üçin ilkinji insanlaryň dören günden maşlap 1804-nji ýyla çelli geçen wagt gerek boldy. Ýagny takminan 300 000 ýyl töweregi. Ýöne 8 milliard adama ýetmegimiz üçin näçe wagt gerek bolanly diýip pikir edýäňiz. Howa, bary o 2018 ýyl. Ýam 2022-nji ýylyň 15-nji noýabryna planetamyzda 8 milliard adam goýy boldy. Men size onuň gyzykly bir maglumat bereýin. 1400-1700-nji ýyllar aralygyna adam ömrü ortaça 31-47 ýaş aralygyndady. Ýöne 1800-nji ýyllara geçenimizden soň bu görkezji uklon artyp başlady. Onu 218 ýylyň dowamyny biziň durmuşymyzda nämeler ýetgedi? Elbetde muňa täsir eden faktorlar kän. Ýöne men size şu gün top bir barada aýdyp berjek. O bugün ähli antibiotiklaryň atasy bolan pensilin marada gurrun eder. Siz çaýyňyzy kofeýaňyzy alyň, men bolsa size wakalaryň başyndan gurrun bereýin. Birinji bilen pensilin näme? Pensilium notatum hem gribowynyň metabolizmi önümlerinden alınýan bir näçe bakteriýa görnüşlerine garşy täsirli, olaryň ýol açyp biljek kesellerine garşy ulanýan antibiotik görnüşidir. Pensiliniň hekaýaty aslynda gaty öňkü döwürlerde başlamady. Köp däl, mundan 96 ýyl öňden ýagny 1928-nji ýylyň sentýabrynda Şotlandiýaly bakteriolog Alexander Fleming tarapyndan tapyldy. Waka näme bolup geçdi? 1881-nji ýylda doglan Alexander Fleming 1917-1919-njy ýyllarda Birinji jahan uruşyna gatnaşýar. Bu uruş tamamlanandan soňra Angliýadaky Oxford Universitetine bagly St. Mary's hastahanasynda bakteriolog wezipesinde işläp başlaýar. Şol adaty iş günleriniň birine olan ütgeşme taryhynyň gidişini düýünden ütgeçjekdi. Aslında bakteriýalar laboratoriýada barlananny, on aýnadan ýasalan gaplara az mukdarda kan goýulýar. Bu şeýlelikde başda parazitleriň köpelmegine şert töredilýär. İşe girişen Fleming araslanmadyk barla gaplarynyň heňlänini we onda griboklaryň kiçiräjik koloniýa döredip başlanyny görýär. Ýöne onu giň alynan zat bu däli. Gaplaryň käbir ýerine griboklaryň bakteriýalaryň köpelmeginiň öňüni alyp, hatda olary öldürüp ýerine arasy halkalar döräpdi. Fleming bolsa griboklardaky bir maddanyň bakteriýalar öldürýänini düşünýär we modern dünýäniň iň birinji antibiotigini tötenleýin açýar. Ol gysawatda gribok Pensilium notatum, Staphylococcus aureus we Streptococcus görnüşli bakteriýalary ýok edip biljekdigini we infeksiýa kesellerini ulanyp biljekdigini açyşyny edenligini gysawatda ýaradýar. Ýöne Alexander Fleming açyşy etse-de arasy pensilin nädip alyp boljakdygyny dogry anyklap bilmedi. Ýyl 1938. Oxfordda Australiýaly patologiýa professor Howard Florey we Nemes asylly biohimik Ernest Boris Chain edilen açyşyň üstünde işläp başlaýarlar. Ýöne 1940-njy ýylda ikinji jahan uruşynyň başlamagy edilen açyşyň çalt ýagdaýda netijelendirilmeligini talap edýär. Angliýa hökümeti gysga ýagdaýda Fleming'i öz toparyny düzmegi we işleri hasam çaltlaşdyrmak üçin buyruk berip, onu Londondaky medisina işleriniň başyna geçirýärler. Fleming'in pensilini entek adamlar üçin ulanyp boljak ýagdaýda däl. Emma şol wagtlar pensiliniň üstünde işläp ýören Howard Florey we Ernest Boris Chain arasy pensiliniň özüni almagy başaranlyklaryny habar berýärler. Onu ilki kobay krisalaryna barladylar we kesellik krisalarynyň hemmesinde pensilin ulanyldy. Bu olaryň hemmesi ýaşady. Sen netije alınıpdy. Onun izinden bolsa 1940-njy ýylda çağasyny düşürip agyr infeksiýa geçirýän bir aýaly bu ýüzüne çiwan çykyp bir gözüni ýitirme riski bolan polisiýa işgärine ulandyr. Olaryň ikisem bejerige gowy jogap berdi. Emma aýal diýri galsa-da polisiýa işgäri ýok boldy. Munyň sebäbi ýöne köýdi. Ulanylan pensilin gribowy agyr edipdi. Sebäbi ilkinji tapylan Pensilium notatum bilen infeksiýany ýeňmek üçin gaty köp mukdarda pensilin ulanmaly. Köp wagt geçmäke pensilin gribowynyň täze görnüşini işläp tapýarlar. Ol Pensilium chrysogenumdyr. Şol wagtyň özünde Oxfordda pensilin fabrikasy gurulýar. Emma 1940-njy ýylda ikinji jahan uruşy başlaýar. Uruşyň içindäki Angliýanyň başga fabrikalary açmany finansaýdan güýçi ýokdy. Şonuň üçin pensilin Amerikada öndürilip başlanýar. 1943-njy ýylda 5 aýyň içinde 400 milyon pensilin öndürilýär. Bu san 1945-njy ýylda 650 milyona ýetirilýär. Fleming pensiliniň antibakterial tarapyny gören ilkinji bakteriologdy. Emma pensilini ulanmaga taýýar görnüşde
derman ýagdaýyna getiren Flori we Cheney. Olaryň eden işleri wagt bilen ýatdan çykarly, pensiliniň açyşynda diňe Fleming'in ady galdy. Alexander Fleming, Howard Florey we Ernest Boris Chain pensilin bilen bagly geçiren barlaglary we başarlyklary üçin 1945-nji ýylda Nobel fiziologiya we medisina baýragy bilen tilalandy. Antibiotiklar frengi, meningit, çuma, sifilis, tuberkuloz, tif, pneumoniya we ýene-de bir näçe keseller bilen görüşmekde bize kömek etdi. Antibiotiklaryň erwet täsirleri ýok däl. Ýöne ýalňyş ulanmak we keseliň dogly aýrylmadyk ýagdaýynda antibiotikin kesilmegi parazitlaryň köpüsini öldürse-de, içinde garşylyk görkezip bilen käbir parazitlaryň galmagyna getirýär. Şeýlelikde galan bakteriýalar mutasiýa geçirýärler we ulanylan antibiotika garşy görüşme ukyny döredýärler. Ýagny häzirki gün işimizde ýarayan antibiotiklar wagtyň geçmegi bilen peýdasy ýagdaýa geler. Bundan başga da olar diýanly bakteriýalar bilen bilelikde peýdaly bakteriýalar hem öldürýär, metabolizmanyň käbir funksiýonlaryny wagtlaýyn ütküdip bilýär. Ýöne nähili diýanly täsiri bolup bilse-de, onuň adam ömrüne edýän peýdaly täsirleri göz öňünde tutsamyzda ondan ýüz döndürmek mümkin däldir. Adamlaryň taryhyna uly pandemiýalar bolup geçdi. Ve bu pandemiýadyr beýleki infeksiýa keselleriniň getiren ziýany taryhda bir näçe wakalaryň ogruny ütketdi. Pandemiýada ölen adamlaryň sany dünýä uşlarynda ölen adamlaryň sanynyň köpdür. Ilk başda pensilin we beýleki antibiotikler milyonlarça adamy ölümden halas etdi. Pensiliniň tapylmagyna bir üstünlikli medisina hekaýasy däldi. İnsan oğlunun täze eýýamyna başlangyjy hökmünde görüp biler.